Türkmenistanda adamlar karantin düzgünlerini bozanlygy üçin tutulýar. Orta mekteplerde bolsa ýyly ýyzyna üzerlik tödedilýär. Bu ýagdaýlar COVID-19 pandemiýasynyň dowamında bolup geçer. Türkmenistan üzerlik tözetmek boýunça uly tutumly kampaniýa Prezident Berdimuhamedowyň üzerligiň tüssesini koronawirusa garşy çäre hökmünde ulanmak barada beren görkezmesinden soň başlapdy. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary şunlar karantin düzgünlerini bozanlygy üçin adamlaryň tutsak edilýändigini habar berýärler. Azatlyga ma'lum bolan ýagdaýlaryň biri 15 aprelde Aşgabatyň eteginde pata yerinde bolupdyr. Bu çäre gelen adamlaryň biri öýden çykan wadyna tutsak edilipdir. Öýden çykan wadyna ony polisiýa işgärleri tutsak etdiler. Barlygy içinde komment görkezmegini soradylar. Ol pasportyny görkezdi. Polisiýa işgärleri onuň karantin düzgünleri bozanlygyny aýdyp awtologly alyp gitdiler diýip habarçymyz aýtdy. Polisiýa tarapyndan alınıp gidilen bu adamyň ykbalyny anyklap bolmady. Azatlyk radiosy öz çeşmeleriniň gizlilik şertlerini we howpsuzlygyny berja etmek maksady bilen onuň adyny we ýagdaýlaryň jekmejeklerini agdamaýar. Şu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Türkmenabat şäherinde toýlary, bayramçylyklary, patalary we beýleki çäreleri geçirmegen gadagan edilendigini habar berdi. Bu gadagançylyk barada Türkmen häkimetleri we döwlet habar beriş serişdeleri tarapyndan habar bolmady. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronawirusyň we onuň bilen bagly karantiniň bar bolmagyny resmi taýdan boyun almaýarlar. Ýurdun ýol başçylary ýurtda COVID-19 keseliniň öňüni almak boýunça wagtynda çäre görülendigini aýdýarlar. Şol bir wagtda tutuş ýurt boýunça üzerlik tütetmek boýunça işler şu günü uly tutumda amal aşyrylýar. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä soňky bir aýyň dowamında üzerligi koronawirusa garşy görüşmek üçin ähli ýerlerde ýakýarlar, hususan da orta mektepleriň üzerligiň ýyly ýyzyna ýakylmagy çağalaryň saglygyna erbet täsir ýetirýär. Mekteplerde otolarda oty ören köp ýakýarlar, çağalaryň kellesi agyryar, käbirleriň ýüregi bulanýar diýip Aşgabatdaky habarçymyz okuwçylaryň enatalaryna salgylanyp 15 aprelde gurrun berdi. Üzerlik mekteplerde günüň dowamında bir näçe edek şol sanda sapaklaryň geçýän wagtynda tüdedilýär. 10-njy klassda okuyan gyzym her gün mektepden öýe gelende kellesiniň agyrýandygyny aýdýar. Biz näme boldy diýip sorasak, ol gün üzin gysga aralykdan soň üzerlik tütedýärler diýär. Şondan otaglarda agyr iýsiň bardygyny, çağalaryň agyzy ajap dem almagynyň kyn bolýandygyny gurrun berýär diýip enatalaryň biri Azatlyga aýtdy. Mektep okuwçylarynyň enatalary üzerligiň tüssesinden ýaňa çağalaryň okuwa üns berip bilmeýändigini, munyň olaryň bilimine ziýan ýetirýändigini hem aýdýarlar. Ähli ýerde üzerlik tütetmegiň initsiatywasy Prezident Gurbanguly Berdimuhamedowa degişli. Türkmenistanda bitýän ösümlikleriň wagtçysy Gurbanguly Berdimuhamedow 13 martda çykyş edip ýylada koronavirusdan halk usullary şol sanda üzerlik ýakmak we buruşly ugyna şiýmek bilen goranmagy maslahat beripdi.